Hakamyň uradan bäbe bolanlar. Başgalaňyza täze biragdan goşuljakdygyny bilen pursadyňyzda nähil duýgular başdan geçirdiňiz? Kakasy garaşanokdy. Ananmadym. Ilki başda ananmanan bir hile kop. Çynma ýa-da para berimde. Eýbädi. Emosionalny dälle. Hakamat. Men hereketli, emosional, emosiýam köp. On hemme pikirleri, duýgulary, şatlygy begençe içinde ýöne ýüzünden duýup bolýar, ýüzüne çykýar. Begenni. Hawa ay ynançly elbir. Gönümel ynanary ýalak adam aslynda ynanylmaz ýalak adam däl. Sowat boldy da biziň maşgalamyzda. Garaşylmadyk duýguda, garaşylmadyk sowat. Gönüden gön kakam ödegime geldi. Sebäbi bir hili şol kän ýatlaýa meni birazajyk ýüregiňe sinnip Allahdan diländir. Hemem şu kakamyň uradan bäbe bolanlar diýip bir hili şolar ýaly duýgu geldi maňa. Begenç duýgusy elbetde şatlyk duýgusy başymyzdan geçdi. Begenlik gater. Bäwejik doganlar bu habary nähil kabul etdiler? Bäwejik doganlar bu habary nähil kabul etdiler? Çağalanma eşdenni. Gaty begenler. Çağırdı bizi. Kuhnya gelin diýdi, bardyk. Ana ýüzi bir hil nurlanan ýalak boldy da ejemin. Ejem aýtdy bolen, oýnatýan meje diýip baradym-da, ananmadym sebäbi. Hatice gönü ağladı. Begencinden durup bilmän. Näme bolanyny da düşünmedim. Esasana melek. Hemme duýgularym bile garşdy. Ece gıyğırayınna diýip gıyğır çaylaň içinde algady kiyana. Gaty begenim onan bek bazışdyrdım. Nisip bolsa bämen bolýan bilemiz. Kerem Ay bir karardadım. Kompüter oynatırdım onu. Doğru matematik atdı. Ay bidem aýtdyk on. Ananokda. Oýnatýan bolsaňa da ananamok diýe bidem çynym bilen aýtýan ejemem atýar. İnanmadım son. Yana aytdı ananım. Öýe gelip bara begenip olam. Ilki gün birinji beren soragan gyýdma oglanmy diýip sorady. Jigin bolýa diýlendi. Siz ogul bäbege garaşdyňyzmy ýa-da gyýda? Gyýja garaşdym. Yana duýgum zat diýdi, oglan bolar diýdi, yana gyýja özüm garaşdym. ogul bolýa haw bol, näetdiňe ýüregi düşdüň zat diýädi melege. Başda gyýz bolmagyny isleýädim. Soňam birden oglaryň jigime taý bolsun diýip, oglanam istedim bolen. Uje gyýzdygyny bildik-de biz. Ay soňam barla diýdi, gek ogul bolsun, gebe bersin diýip. Erwet gynan ogluma. Ana inniyene gynan ýagmy şu adam gyjygyn bolma ýok gynanamak diýe. Men näwara bir düşünje bar. Berenle şükür. Esasy. Gyýdabejik barada habary nähil kabul etdiler? Gyýdabejik barada habary nähil kabul etdiler? Gyýdymyz bolsa diýe 3 tane gyýdy öýle işikledip diýe awraýly ýetişdirden şol enata gön jennete barjakmyşyn diýe. Bizi jennete kitjek gyýdymyz gelýär diýe. Köpeşdim-de 3 tane gyz çağan bagtdan enata soragsy jennetmişin diýip. Adyn saýlamaňyz nähil boldy?
hoca dädäni täze kitjek bilip netip bolsa ne urwalyk geçenden soň umra inşallah hoja dädem bilen denany Gulyajan bile gelipdirler. İkide meýem haja gitjek bol bakışlarga taýarlandylar. Hoja däde, näme tagaman git geleli. İnşallah ne iyun aýynyň 10-una taýarlyk görýär kim umra haja gitjek diýdi. Mehmanlar bildiren galyň. Bize laýyk basmanyatdan çykarman. Hoja dädeme balya getýärmiňizde şeňiz laýyklaryňyzy kyskanman. Allah size razy bolsun. Aýt hoja dädem buradan. Aýt Gulya. Sağdan sağ olun, ömrüňiz uzak bolsun. Her kim ziyaretler kabul bolsun Allah. Amin amin. Şöyle bir yandan taýarlyk gördük. Zor olsun. Какие люди! Я так рада вас видеть. Ну идем, обнимемся хоть. Идем. Дайте. Халифа, я начал жертву. Халифа. Şu Халифа bilen toyu var ya. Халифа гомяды как всегда прекрасная, как всегда красивая. Ne hem oldu? Var olacak mı? Glisecik. Yola ya doğrudan. Ne tip o tamanca da böyle. Bizim Halifa'mız Enes Recep bilen toyda olmak. Men üçin ulu ağrı, ulu mertebe. O Halifa canına sağ olsun. Aslında soğudum ama yıkacık kırdı. Bu da var ya. Kampanya adımdım. Doğru kampanya, doğru apalasmışsınlar. Şunun eşittiler olur, yollaştılar. Enes Recep bilen Halifa bilen toyda olan dediler. Size soğudundan uğradımdırlar. Ne beğendi böyle ya, ne tip olsa bir boş örnek var. Canınız sağ olsun. Yerimleri takmam yok mu? Gidelim ondan. Yürüm ondan, toyu. Ana Bahtiyar at yerine din zalı atıyor. Sapantan oluyor. Ana. Yakın ya. Ya su atlım da geçip gitti oğlum. Hakikat sera sapantan oluyor. Haydar nerede değil? Sığıra murlaptır. Hazır esretli ullerde yaşapıyoruz. Hava nire din zalarlıysanız din zalmağa yer var. Hava sağlığını becertecek olsan yer var. Kovu lokmadamız var. Hormatly kahraman arkadaşımızın ömürleri uzak olsun, canları sağ olsun. Arkadaşlı sevdarımızın ömrü uzak olsun, can sağ olsun. Halkını ediliyorlar. Aydiyan ay elinin ayasını saklaya. Şeyli esretli güllerde, nerelerden din zalı batıyoruz. Ana Bahtiyar at yerine din zalı batıyoruz. Sağlığımızı beceriyorlar. İşgarların hemmesem kovu işleyorlar, kovu seyrediyorlar. Arasatçılık deysen arasatçılık, iyimeti deysen yani iyip doyup bolanok. Tüveleme. Hormatlı arkadaşın sayesinde yaşayanımızın katı beğeniyaz, kuvuniyaz. Hormatlı arkadaşımızın, arkadaşlı serdarımızın, kahraman serdarımızın ömürleri uzak olsun, canları sağ olsun. Halk bekliyle, adamlar da ehmiyetli ediyen işleri madama rovaşlıkları beslensin.